Bağıttan paylı, halkımadın akbali, yürekleri kormot alkıştan dolu. Size madam ardı ve diğer ak yolu, Türkmen ilin yalkandıran arkada. Esselamu aleyküm, Türkmen Ova Teleeliminin behriban müştakları. Türkmenistan, parakatçılığın ve anlaşman vatan yılımızda kahraman arkadamızın sayesinde mukaddes karşılığımızın şanlı 30 yıllık toyun toylunacak gününün bağıtiyar günlerinde biz size can sağlık, başkalar dibiliğini ardı ediyor. Türkmenistan devletimizi güllödü ötürmekte, ulu işçiler barayan kahraman arkadamızın canı sağ, başlık olsun. Tutyan, belent başlangıçları kemişe rovaşkara vetensin. Mehriban tomaşçılar, kahraman arkadamızın başlangıcı bilen yurdumuzda giyin gerime eye olayan Tanrı Ruhumun mümkünçülükleri sahasına tayarlandılayan 5 toval 5 ova da atı getpeşimiz. Bugünüm 05-25 gıytki biligimizde sizden SMS'leri sahasında ovalıdık hem tovalı bukçaları bilen yayılma çıktı. Mehriban iyileşler. Yadınızda olsa 5 toval 5 ova da atı getpeşimizin geçen tanını siz için Aydım Çıkan Pehlivanov Tanrı Ruhumun mümkünçülükleri sahasında bir toval yollaptı. Gelin hazır şol tovali atlap geçelim. Kadim Parfe devletinin payitaht şehri. Bolup bilecek cevapları Nusoy, Altındepe, Koңurdepe, Ürgünç. Soğan doğru cevabı Nusoy. Yine mehriban iyileşler, Kadimi Parfe devletinin payitaht şehri Nusoy deyip bu soğarımda sizin köp sani doğru cevapları geldi. Biz olsa kadir Beycildi Umabının kömögülen şol SMS'lerin içinden bizce çıkan belirga жаңа diyet ve getpeşin budun geçen sahanının yengiceti bilen tanış olya. Yine mehriban iyileşler ekranınızda görüşünüz yer bizim Beycildi Umabımız 22. belirgen sayla varlı. Eğer bu belirgide hata varlan telefon belirge жаңа diyek. Yine mehriban iyileşler, iyileşimizde жаңа gitti. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam, özüňize salamu aleykum. Biz Türkmen warına жаңа diýet 5 toval 5 ova da atı getpeşiginden. Ine biziň getpeşigimizden geçen tananyny Aýdymçy Xan Pehlivanowyň beren sowalyna dogry jogap ýazyp ýollapdyňyz. Siz biziň getpeşigimizde ýeňiňiz ýoluňyz bir mümkin bolsa, ýeňiňiz hökümini özüňiz tanıştyraýsaňyz iýleşemez bilen. Ben margalatyň taýtı adrestam ýazdy. Tüýüniň saparrat. Ine mehriban iýleşler biziň getpeşigimizden geçen tananyň ýeňijesi Söýünüp Saparmarat. Saparmarat be sizi yeňişiňizde de gutlaýar, şeýdip biziň getpeşigimizde işeň gatnaşyp durun. Beren sowallarymyza dogry jogap ýazyp, indi getpeşigimizde gatnaşypam ýeňiş bolup durmagyňyzdan ardy edýär. Sağ olun. Indi Saparmarat biziň getpeşigimizde elbetde yeňişiň yeňiş paýy Aýdym. Häzir biz size getpeşigimizde 5 tanak Aýdym şeýmeden tany bilen tanıştyrýar. Siz şolaryň içinden haýsynyň Aýdymyny segildirýäňiz. Begin Şaryýew, Gülälek Gulmuradowa, Durduýew, Alyýew, Laşyn Hudaýoğluýew. Gülälek Gulmuradowa. Bolya, onu mehriban iyileşler, iyileşimiz getpeşimizden geçen sahanın yeňijesi Söýünüp Saparmarat üçün Aýdymçy Gülälek Gulmuradowaның Aýdym neşdirýär, dinleň, tomaş edin. Yadıgın üçün çoyuşuyali, şatlık şoğuna betleşiyali, bu sada söyle, sada doywe. Gül yapraklarla yaşayali, yağışın damcaları yali, bu nedik sevgi, sada doywe. Akçagarın nağışı yali
doyuy. Indi mehriban iyileşler getbeşeğimizin geçen sanının yenicisinin istevillerin aydımını hatomoş ettiňiz. Indi bolsa biz getbeşeğimizin bugünkü sanını 05-25 geyt görelim dedi. Getbeşeğimizde gatnaşmak istep SMS olan iyileşlerimiz bilen owalyk hem sowaly bukçalar arkaly dowam edýär. İlkinci owalyk hem sowaly bukçany açmak üçin bolsa mehriban iyileşler biçirdiň webdi kerekere getirýär. Indi de bilen biçirdiň webdi kereketdi. Ekranınızda görüşüňiz ýaly 52-nji belgi, häzir bu belgide hata bolan telefon belge jaň edýär. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen owazynyň jaň edýär 5 towal 5 owada atdy getbeşiginden. Ine biziň getbeşigimizde gatnaşmak istegildik SMS ýolapdyňyz, bizim ýolan SMS-ini kabul etdik. Bir mümkin bolsa iýleşmede öýdüňizi tanıştyraýsaňyz. Awa SMS uğratıptım. Men de Saudiya layasından Bägül Safar var. Ine mehriban iýleşler biziň getbeşigimizde iýleşmede Bägül Safar gatnaşýar. Bägül biz size getbeşigimizde üstünlük ardy edýär. Awa. Bägül biziň getbeşigimiziň şertlerini bilýänsiňiz. Awa. Biz sowal berýät, eger beren sowalymyza dogry jogap berseňiz, onda getbeşigimiziň üstü bilen saýla bolan aýdym şeňiň aýdymyny dinlemäne mümkinçilik galanýaňyz. Awa. Onu Bägülinde siziň paýňyzda biziň getbeşigimizde ilkinji, ýagny birinji owalyk hem sowaly bukçamyz düşdi, aýdymçylarymyzyň sany bilen tanyş bolun. Türkmenistanyň halk artistlari Ak Muhammed Hanow, Aman Bibi Mämmedowa, An ogly Murat Durduýew, Gülşat Urduwa, Paragat Aman Nurduýew. Inni Bägül siz şulan haýsynyň owaly sowaly sevildirýäňiz. Anogul Murat Durduýew. Bolýa, Türkmenistanyň halk artisti An ogly Murat Durduýewiň owaly bukçasynaky sowaly eşdirýär. Bägül, men size bir aýdymdan alynan goşky bentlerini okap berjek. Siz bolsa şol goşky bentleriniň içinden aýrylan söz bölügini biljek bolmaly. Sowalmy şeýle. Aşygam saklana bilmen, saýrayan, fäginýän derdinden. Bilbilem ukloya bilmen, garmazy gülüň derdinden. Indi şörde Bägül ünseren bolsaň, şu goşky seterlerini biziň aýdymçylarymyzyň bir näçesi Türkmen owa teleýlemiňe aýdym edip amaýdy. Indi şu ýanky fäginden ýerimde goýulmaly söz bölegi. Ünsерip dinleň, jogaplary gülüň, diliň, bilbil, owal. Indi Bägül, ýanky fäginden ýerimizde goýulmaly sözler şurada barat. Gülüň, diliň, bilbil, owal. Dilin bir jogap berýär. Ine mehriban iýleşler, biziň getbeşigimiz atnaşan iýleşimiz Bägül, beren sowalymyzyň jogaby ýanky garlylan söz bölegi. Diliň bolmaly diýip jogap berýär. Bolýa, biz kabul edýär. Onda mehriban iýleşler ekranyňyzda görüşüňiz ýaly iýleşimiz Bägüliň beren jogaby aşygyň saklany bilmez saýrayan diliň derdinden diýip dogry jogap berip biziň getbeşigimizde ýeňiş bolma başardy. Bägül biz ýeňişiňizde gutlaýar şey diýip biziň getbeşigimizde işiň atnaşyp duruň gatnaşyp ýeňiş bolup duruň. Bolýa, sağ olun. Bolýa, onda Bägül biziň getbeşigimizde saýla bolan aýdymçyňy Türkmenistanyň halk artisti An ogly Murat Durduýewiň aýdym neşdirýär. Dinleň, tomuş ediň, diýinçalyň.
Ine mehriban ýeşer getbeşiňizde Türkmenistanyň halk artisti Anol Murat Durdyýewiň ýerine ýetirmegini aýdym diňlediňiz. Mehriban ýeşer, bidi bolsa 5 sowal 5 o adat getbeşiňizde owalyk hem sowaly bukşary bilen dowam edýär. Getbeşiňizde ikinji bukşamyz haýty ýeşmeden paýna düşürkä. Gelin oň üçin bolsa bit biçil düňmämizi herekete getirelim. Ine de mehriban ýeşer bilen biçil düňmämizi hereketde. Ekranyňyzda 25-nji belgi. Häzir mehriban ýeşer bu belgide hata balan telefon berege. Jaňa diýät görelim biziň bu ýeşimiz kimke? Getbeşiňizde näme gatnaşarka? Alo salam. Alo salam. Biz Türkmen owadynyň jaňa diýät 5 sowal 5 owadatly getbeşiginden. Bir mümkin bolsa özüňiz tanıştyrsaňyz ýeşimiz bilen. Ben Könera Setrawynyň ýaşaýçysy Durdy Ardygul. Ende mehriban ýeşer eşişiňiz ýaly biziň getbeşigimiziň bu nuksanyny iýleşimi Durdy we Ardygul gatnaşýa ödem Daşawy welaýatyndan. Ardygul bize getbeşigimizi üstünlik Ardygul diýär. Häzir siziň üçin ikinji owadyk hem sowaly bukçamy daşýar. Aýdym şyramyzyň sany bilen tanış bolan Ardygul. Ýagşy Murat Ana Durdyýew, Şahatlyk Gurban Nadarow, Goş Murat Atajykow, Ibrahim Selimow. Indi Ardygul siz şolaň haýsysynyň owady sowalyny sebildirýäňiz. Ben Ýagşy Murat Ana Durdy saýlaýan. Bolýa, onu Ardygulyn serpdiňleň. Berjek sowalymyz şeýle. Ine şypaly suw bolan Gaýnarbawa çeşmesi ýurdumyzyň haýty welaýatyna ýerleşýär. Jogapları: Ahal welaýatyna, Lewap welaýatyna, Balkan welaýatyna, Mar welaýatyna. Ardygul sowalyma düşnüklimi? Hawa. Gaýnarbawa çeşmesi ýurdumyzyň haýty welaýatyna ýerleşýär. Lewap welaýaty, Ahal welaýaty, Balkan welaýaty, Mar welaýaty. Mar welaýaty. Belki Ardygul pikiriňi üýtgödürsiňiz, intek wagtyňyz bar. Belki Balkan welaýatynydyr, belki Lewap welaýatyna ýerleşýändir. Mar welaýaty bilen. Mar welaýaty diýen jogapda galýaňyz bolýar. Hawa. Onda biz gutornukly jogabyňyz Mar welaýaty bolsa biz kabul edýäs Ardygul. Dale. Bolýar biz kabul edýäs. Ine mehriban ýeşer, özüňiz demeşdiňiz ýyleşimiz Ardygul beren sowalymyzyň jogaby Gaýnarbawa çeşmesi ýurdumyzyň Mar welaýatyna ýerleşýär diýip jogap berýär. Jogap dogrumka gelin görelim. Ene ekranyňyzda görüşüňiz ýaly. Ýyleşimiz Ardygul beren sowalymyza Mar welaýaty diýip gaýnansak näme jogap berdi? Ardygul, munyň anyk jogaby ýurdumyzyň Lewap welaýatyna. Elbetde Gaýnarbawa çeşmesi ýurdumyzyň Lewap welaýatyna ýerleşýär. Gaýdan bilen Ardygul getbeşiňiz innik sanyna gatnaşyp ýeňi jogap durmagy Ardygul diýär. Bale sağ ol. Bolýa sağ bolun. Mehriban ýeşer bizi bolsa getbeşiňiz dowam edýär. Türkmen owad teleýiliminde 5 sowal 5 owad. Mehriban ýeşer. Ahraman arkadamyň saýatyndan sanyr we mümkinçiligi sarna taýarlanyp ýaýlama gidýän 5 sowal 5 owadatly getbeşiňizi dowam edýär. Mehriban ýeşer, eger siz biziň getbeşiňizde gatnaşmak isleseňiz, biziň getbeşiňiz barada öz pikirleriňiz bolsa, öz garaýşlaryňyz bolsa, biziň getbeşiňizde gatnaşyp ýeňi bolmak isleseňiz, onu 05 25 gyýytke biligimizde öz SMS-iňizi ýolap bilersiňiz. Mehriban ýeşer, biziň gyýytke biligimiz hemişe ulgamdy. Biz siziň geljek SMS-leri getbeşiňizde berýän sowallamyň dogry jogaplaryny garaşýar. Indi bolsa mehriban ýeşer getbeşiňizde 3-nji owalyk hem sowaly bukçamy açmak üçin biz biçil düňmämizi herekete getirýär. Indi de biziň biçil düňmämiz hereketde. Ekranyňyzda mehriban ýeşer 39-njy belgi. Häzir bu belgide hata bolan telefon berige jaňa diýär. Gelin görelim biziň bu ýyleşimiz kimke? Getbeşiňizde näme gatnaşarka? Ene mehriban ýeşer ýyleşimizde jaň etdi. Biziň bu ýyleşimiz berjek sowalymyza dogry jogap berip getbeşiňizde ýeňi jogap bilerim. Alo salam. Salam. Biz Türkmen owadynyň jaňa diýär 5 sowal 5 owadatly getbeşiginden. Hawa SMS. Yo, lan SMS-iňden biz kabul etdik. Bir mümkin bolsa indi özüňiz tanıştyrsaňyz ýyleşimiz bilen. Ahal welaýaty Setrawyny Inde mehriban ýeşer biziň getbeşiňiziň bu nuksanyna ýyleşimiz şeker meret durdy we gatnaşýa şeker biz üstüne gardy we diýet getbeşiňizde. Tamam. Onda şeker indi siziň paýyňyzda biziň getbeşiňizde 3-nji owadyk hem towaly bukçamy düşdi. Häzir aýdym şyramyň sany bilen tanıştyrýar. Türkmenistanyň atlanan artistleri Guwanç Ýazmamedow, Züleyha Kakaýewa, Nurýagda Rejepow, Türkiş Mätnadarow, Gödel Öwgedow. Indi şeker siz şolaň haýsysynyň owady sowalyny saýlaýa bolýaňyz. Nurýagda Rejepow Türkmenistan atlanan artisti. Bolýar Türkmenistanyň atlanan artisti Nurýagda Rejepowyň owady bukçasynaky sowal seçdirýär. Ine şeker sowalyny şeýle. Häzir şeker men size bir goşky bend okap berýän. Şol okan goşky bendim şahirlerimizin haýsysynyň dörejligine degis şonu biljek bolmaly. Bolýarmy?
Bale. Ünsertdiňler. Maňa gara diýen gelin, gölleriň gara dälmidir? Ödüni söýdüren gelin, gaşlaryň gara dälmidir? Şu goşky tetirler ýadyňa düşdümi? Ha, o. Indi şeker, şu goşky tetirleri Haýdy şahyryň dörejüne değişli. Moğlun Epes şahyr, Garajoğlun, Saýly, Mehmet Göl Kemini. Karajoğlan. Indi mehriban iýleşer, iýleşimdi şeker, beren suwalymyň jogaby Garajoğlunyň dörejüne değişilip jogap berýär. Bir kabul edýär, jogap dogurumka. Mehriban iýleşer, iýleşimdi şeker, Garajoğlun diýip biziň gepleşigimizde dogry jogap berip ýeňi jolma başardy. Jogap dogry şeker. Garajoğlunyň dörejüne değişdi. Şeker ýeňiçiňizde gutly ýa şey diýip biziň gepleşigimizde gatnaşyp duruň. Gatnaşyp ýeňi jolup duruň. Size şeker durmuşdy, ýeňişli, şowlu günlerdi goýdýar. Aleyküm sağ olun. Bale, sağ olun. Onu mehriban iýleşer, gepleşigimiziň ýeňijeti şeker üçin Türkmenistanyň atlanan artisti Nuriýa Direjew gaýdymyny ýaýlymy berýär. Diňleň, diýinçem. Tanarça bolun sana baştan, ayırma meni kalam kaştan, ova dönsü ya kara taştan. Yamana menvetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, dudladın yaralı teni. Yamana menvetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, dudladın yaralı teni. Çektirdinle derdi, akbal bizi nerelerde koydu. Yıkıtak yürek seni söydü, vah sen gidenin bana ağır değdi. Yamana menvetme meni, nerede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, dudladın yaralı teni. Yamana menvetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, dudladın yaralı teni. Yamana menvetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, dudladın yaralı teni. Yamana menvetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, dudladın yaralı teni. Mehriban tomaşçılar, siz ýeňi bolan iýleşimden isteglerden aýdymyny ha tomaş etdiňiz. Eger siz biziň gepleşigimizde gatnaşmak isteseňiz, onda 0525 gaýtky bileňizde öz SMS-leňizi ýolap bilersiňiz. Belki mehriban iýleşir gepleşigimizden innik sanyny siziň berigiňiz diýjämeden çykar. Indi bolsa 4-nji owazy hem sowaly bukşamyzy açmak üçin biçil düňmämizi herekete getirýär. Indi de biziň biçil düňmämiz hereketde. Mehriban tomaşçılar ekranınızda biziň biçil düňmämiz 31-nji beriňe taýlap aldy. Häzir bu belgide hata bolan telefon berge jaň edýär. Indi mehriban iýleşer, eşleşiňiz diýär, iýleşimde jaň etdi. Biziň bu iýleşim kimke? Gepleşigimizde gatnaşyp ýeňi jol bilerimke. Alo. Alo, salam. Aleyküm selam. Biz Türkmen owazynyň jaň edýär, 5 towar 5 owada atly gepleşiginden. Oy
SMS yollapdym. Ene yolan SMS-iňizden biz kabul etdik. Bir mümkin bolsa, gepleşmede gatnaşmaga mümkinçiligiňiz bar bolsa, özüňiz tanışdyraýsaňyz iýleşýämiz bilen. Men Mar vilayetiniň Türk mahallara etrawynyň ýaşaýjysy Gurbanýerli maksat. Ene mehriban iýleşýär, özüňiz demeşdiňiz, biziň gepleşmede iýleşmek Gurbanýerli maksat gatnaşýar. Maksat biz size gepleşmede üstüni gardy edýäs. Awalım. Maksat, ene siziň paýyňyzda biziň gepleşmede 4-nji owazy kem sowaly bukşamyz düşdi. Aýdymçylarymyzyň sany bilen tanış bolun. Yegin Barat Yegenov, Kemal Oradalyýew, Begler Nurberdiýew, Kemal Aneberdiýew, Döwlet Nurmuhammedow. Ene siz şolaryň haýsysyň owazy sowalyny saýlaýaňyz. Men Beyler Nurberdiýewiň owazyny saýlaýan. Bolýa, onu gepleşmede Begler Nurberdiýewiň owazy bukşasyndaky sowaly eşdirýär. Ünsertdiňlen sowalyny şeýle. Üzerlik derman otuy ýylyň haýsy aýyny ýygnalýar. Bolup biläjek jogap bary. Mart aýyny, aprel aýyny, may aýyny, iýun aýyny. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, bahar faslynyň aprel aýyna ýygnalýan kadip çaklaýan. Bahar faslynyň aprel aýyny. Bolýa, maksat jogapda galýaňyzmy? Hawa. Bolýa, onu biz kabul edýäs. Ine mehriban iýleşýär. İyileşmek maksat bizim beren sowarymyza üdärlik derman otu ýylyň bahar faslyny aprel aýyny dermanlyk otu hökümini ýygnalýar diýip jogap berýär. Bir kabul edýär, jogap dogrumka. Ine mehriban iýleşýär, ekranyňyzda özüňizem tomuş edýäňiz. İyileşmek maksat beren sowarymyzyň jogaby aprel aýyny diýip dogry jogap berip biziň gepleşmede ýeňi jolma başardy. Maksat jogap dogry. Ine maksat bu barada gahrman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabyny giňişçeýin maglumat berilýär. Ine siz biziň gepleşmede sowarymyza dogry jogap berip ýeňi joluňyz, ýeňişiňiz gutly bolsun. Şeýle biziň gepleşmede işiň gatnaşyp ýeňi jolup durmagdan ardy edýär. Sağ olun. Sağ olun. Onu mehriban iýleşýär. Biziň gepleşmediň 4-nji bukşasynyň ýeňijesi iýleşmez maksat üçin Begler Nurberdiýewiň aýdyny eşdirýär. Diňleň, diňjaryň. Diyem söýletmeme onu gözlemden sonra baryan seni görmene meni gözlerden gora bilbil gülsiz oňyamy aýtsana sen howamy sensiz ýürek urmajak ýaly bilbil gülsiz oňyamy aýtsana sen howamy sensiz ýürek urmajak ýaly Seni meni halayan ya bolmasa gönlüme ruhsat bere yadyny ýazayın bu ömrüme Seni meni halayan ya bolmasa gönlüme ruhsat bere yadyny ýazayın bu ömrüme Ezizleyen yine söýgün gövleyen düşdüm seni gözleyen gılgın mehrini küysöyen bilbil gülsiz oňyamy aýtsana sen howamy sensiz ýürek urmajak ýaly bilbil gülsiz oňyamy aýtsana sen howamy sensiz ýürek urmajak ýaly Seni meni halayan ya bolmasa gönlüme ruhsat bere yadyny ýazayın bu ömrüme Seni meni halayan ya bolmasa gönlüme ruhsat bere yadyny ýazayın bu ömrüme
sana sen hovami sensiz yürüp vurmacak yani Bülbül sıvam yami aytsana sen hovami sensiz yürüp vurmacak yani Senin meni halayan ya bolmasa gönlüme Ruhsat bere yadıны yazayın bu ömrüme Senin meni halayan ya bolmasa gönlüme Ruhsat bere yadıны yazayın bu ömrüme Mehriban illeşler bir gepleşimiz devam ediyor. Türkmen Owad teleeliminden 5 towal 5 owad. Mehriban tomaşylar. Bizin gepleşimizde gatnaşmak isteseňiz, bizin gepleşimiz barada öz pikirleriňiz bolsa, öz garaýşlaryňyz bolsa, bizin gepleşimizde ýolajak towallaryňyz bolsa, onu 0525 gyýtge biligimiz hemişe urgumdy. Öz SMS-leňizi, towallaryňyzy ýollap bilersiňiz. Bizin gepleşimizi devam ediyor. Gepleşimizde 5-nji bukşamyzy açmak üçin biçil düýmämizi gerekere getirýär. Yine bizim bicil düğmemiz hareketli. Mehriban illeşler, bizim bicil düğmemiz ekranınızda görüşüňiz diýäli 21-nji belgini saýlap aldy. Eger bu belgide hata bolan telefon belge jaň edýär. Yine iletişimde jaň etdi. Mehriban illeşler, bizim bu iletişimiz kimke? Gelin görelim. Ýeňi jogap bilermi gepleşigimizde? Alo. Alo, salam. Selam. Biz Türkmen Owadynyň jaň edýär 5 towal 5 owad atly gepleşiginden. Ene bizim gepleşimde gatnaşmak istegilip SMS ýollapdyňyz bir mümkin bolsa iletişimde öýdüňiz tanıştyraýsaňyz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Leyli Kerim bu. Ene Mehriban illeşer bizim gepleşigimizde iletişimde Leyli Kerim gatnaşýar. Leyli biz üstüne gardy goýýar gepleşigimizde. Sağ olun. Bolýa. Leyli bizim gepleşigimizin ahyrky bukşosy, ýagny 5-nji owady hem towaly bukşony siz üçin açýar. Hemem aýdymçylarymyzyň sany bilen tanıştyrýar. Men serp dinleň. Seyitgul Tulegenov, Azat Dönmedow, Gurbanygelli Atayev, Döwlet Amanlykow, Ahmet Atajanow. Inni Leyli, siz şolaryň haýsynyň owady sowalyny isleýär bilýäňiz. Seyitgul Tulegenov. Bolýa, Seyitgul Tulegenov'yň owady bukşosynaky sowaly işdirýär. Sowalymy şeýle. Leyli, Gahrman arkadamyzyň Arşyň Nepisi gatly kitaby näçinji ýylda çapdan çykdy? Bolup biljek jogap bary. 2016-njy ýylda, 2017-nji ýylda, 2018-nji ýylda, 2019-njy ýylda. Leyli, sowalymyz, jogapymyz düşünüklümi? Sağ 2016-njy ýyl. Bolýa. Biz kabul edýäs. Indi Mehriban illeşler, ileşimiz Leyli. Beren sowalymyň jogaby Gahrman arkadamyzyň Arşyň Nepisi gatly kitaby 2016-njy ýylda çapdan çykdy diýip jogap berýär. Jogap dogrumy gelin görelim. Ekranınızda görüşüňiz diýäli Mehriban illeşler, ileşimiz Leyli 2016-njy ýylda diýip dogry jogap berip biziň gepleşigimizde ýeňiz bolma başardy. Leyli, biziň gepleşigimizde saýlap baran aýdymçyňyz Seyitgul Tulegenov aýdym aýdýar. Dinleň, diýinjary. Sağ olun. Sağ olun. ayacıklarından Vak oyun halmana çıkandan Kör vatan ayacıklarından Aşığına zülve verip Zar vatan ayacıklarından Ay oğul ver Oğul ver Oğul ver Oğul ver Oğul ver hay hay Oğul ver hoy hoy Dünyanın gövheri sen oğul ver
İkide ne taş bağı tefeder Bir göz bilen aşığın mefeder Garip keminen ta yolder Ah baskadan gidem üstüne kıygım Çıkbatan ayacıklarından Vak koyun sağmana çıkanda Çorbatan ayacıklarından Aşığına zülbe verip Darbatan ayacıklarından Hop oğul ver Oğul vereyim Oğul vereyim Oğul vereyim Oğul ver hay hay Oğul ver hay hay Dünyanın gavhırı sen oğul ver Baskadan didem üstüne kıyım Çıkbatan ayacıklarından Vah boyun sağmana çıkanda Çorbatan ayacıklarından Aşığına zülbe verip Darbatan ayacıklarından Hop! Ay oğul ver Oğul vereyim Oğul vereyim Oğul vereyim Oğul ver hay hay Oğul ver hay hay Dünyanın gavhırı sen oğul ver Oğul ver Oğul ver Dünyanın gavhırı han oğul ver Oğul ver hay hay Oğul ver hay hay Dünyanın gavhırı sen oğul ver Mehriban eleşer. Ine 5 toval 5 ovalatı gepleşimizde 5 tane ovalık hem de tovalı bukçalarıyla tanış olduk. Ine orta mehriban eleşer gepleşimizde 6. bukçamızdan çıkacak toval bilen yani tomaşuranın üçün tayarlan tovalımızı diyetiriyor. Mehriban eleşer. Kahraman arkadağımızın beyik başlangıçlı neticesinde yurdumuzda yola koyulun Tanrı olmanın mümkünçülükleri esasında bu tovalı bize zehin aydınçı Rahim Qurbanov yolu aptır. Bizim 10 yolan sovalını mehriban tomaşçılar diyetiriyor. Salam Türkmenovanın mehriban müştakları. Fortepiano sağduralına neçe tane oktavı var? Cevapları 7, 6, 8, 9. Sovalın doğru cevabını 5 soval 5 ovadat gitleşiminin 05 25 40 öğretine SMS yollabilirsiniz. Biz sizden gelecek doğru cevapları arayacağız. Ine mehriban iyileşer, aydımşı Rahim Qurbanov'un sovalına eşitiniz. Sovalımızın doğru cevabını mehriban iyileşer 05 25 40 öğretimize yazıp yollabilirsiniz. Mehriban iyileşer biz sizden gelecek doğru cevapları arayacağız. Ine mehriban iyileşer 5 soval 5 ovadatlı gepleşimizde yetirmek isteyen ovallarımız ve sovallarımız da şuradan ibaret. Biz mehriban halkımızı toylardan toylu gündür alıp barayan kahraman arkadağımızın canı tağ başının dik bolmağını, il yurt bäkbitli işlerine gelmedi ama rovaşkırı betlenmegini tüýsüreňizden ardy edýär. Bu kodet garaşdylygymyzyň şany 30 ýyllyk toýunyň toýlanjak gelip bolan Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmaň watan ýerymizde toy bayramly diýarymyzda hemişe aýdym saýadyň owady belentden ýaňlasyn. Girpeşimiziň innik tanaçenni hoşta bolan mehriban ileşer.